Türkmenistanda Garasylyk bayramynyň öňünden mekdepleri bedemek, dabara şowhun üçin okuwçylardan we muallimlerden pul ýygnalýar. Azatlyk radiosu bilen anonim şertde gurulşan Aşgabatly muallimler her ýyl özleriniň 2 aýyň aýlygyna barabar pullarynyň şeýle çäreleri gidýänligini aýdýarlar. Bu maglumaty Azatlygyň daha şowuzdaky habarçysy tasdik etdi. Onuň sözlerine görä welaýatyň mektepleriniň tas ählisini 1-nji klassdan 11-nji klassgacha aralykda okuwçylaryň ählisinden köýen lampalar çalsyrmak, döwlen ıskaflary we partalary abatlamak üçin pul ýygnalýar. Okuwçylardan we muallimlerden pul ýygnamak kampaniýasy Aşgabatda şu hepdäniň başynda başlandy. Bu pullar mektepler Garasylyk güni münasibetli bedemek, toý şowhun, bayramçylyk alamatyny berýän şaharlary, renkli suratlary we başga zatlar asmak, aýdym saat çykyşlaryny gurnamak üçin ýygnalýar diýip adynyň aýdylmalygyny soran Aşgabatly muallim Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Aýdylmagyna görä mekteplerde bayramçylyk günlerinde konsert programmalaryny taýýarlamak, toý şowhun görnüşini güýçlendirmek üçin ýürüýte ses gatyldyjy enjamlar prokat alınýar. Bu çäreler üçin häzir okuwçy başyna 5 manatdan, muallim başyna 15 manatdan pul ýygnalýar. Bu pullar mektebiň müdirine ýa müdiriň ornasaryna berilýär we soňalary dabara şowhun üçin zerur bolan zatlar satyn alınýar diýip Aşgabatly muallim aýtdy. Ýöne bu aýdylýan sözler bilen alalysmaýan muallimler hem bar. Azatlyk bilen anonim şertde gurulşan ikinji bir muallim dabara şowhun üçin gerekli zatlaryň her ýyl täzeden satyn alynmaýanyny, ýagny olaryň çäreden soň ýygnalyp geljek ýyl üçin saklanylýanyny we bir näçe ýyllap ulanylýanyny aýdýar. Bayramçylyk bedegler üçin gerek zatlaryň köpüsiniň mektepde bardygyny we täzeden bedegleriň satyn alynmaýanyny garamazdan her ýyl olar üçin täzeden pul ýygnalýar. Mundan köp muallim nägili. Emma olar pikirlerini daşyna çykarmakdan gorkýarlar diýip Aşgabatyň etegindäki mektepleriň biriniň muallimy aýtdy. Azatlygyň daha şowuzdaky habarçysynyň maglumatyna görä her mektepde ortaça 500-den 1000 töwerek lampa, 50 töweregi köçe ışıklanyrjy projektor satyn alyp Garasylyk bayramyna çenli mektebiň içindäki we daşyndaky sıralaryň ählisiniň ýanmalygy barada welaýat resmiýetleri tarapyndan bir görkezme berildi. Mundan öňki ýyllarda lampalar mektepleriň tehnik işgärleri öz pullaryna satyn alýardy. Emma indi lampalar we projektorlar ençe messe gymmatlady. Şu sebäpden welaýat resmiýetleri hem tehnik işgärlerden hem okuwçylardan pul ýygnamagy tapşyrdy diýip Azatlygyň habarçysy bilen gurulşan bilim resmiýeti aýtdy. Daha şowuzdaky mekteplerde lampa üçin ýygnalýan pullaryň möçberi dürli bolup, mektepde okuyan okuwçylaryň sany köp bolsa okuwçylardan ýygnalýan pullaryň möçberiniň peselýänligi, mektepde okuwçy az bolsa puluň möçberiniň ýokary galýanyny aýdylýar. Bazarda köçe ýagtyldyjy projektorlaryň iň arzany 200 manatdan başlanýar. İçerki lampalar 30 manatdan diýip Daşowuz şäheriniň 1-nji mektebiniň işgäri Azatlygyň habarçysyna aýtdy. Daşowuz welaýatynyň Bollumsaz etrawynyň 10-njy, 16-njy, 21-nji, 31-nji, 35-nji mekteplerinde işleýän işgärler. Bu mekteplerde okuyan okuwçylaryň enatalary hem bu maglumaty tasdiklady. Meniň öz ýaşaýan ýerimiň töweregindäki mekteplerde hem okuwçylardan mektep awatlamak çäreler üçin pul ýygnalýar diýip Azatlygyň Daşowuzdaky çeşmesi aýtdy. Şeýledil welaýatyň mekteplerine 1-nji klass okuwçylaryna wada berilen netbooklaryň henüz hem berilmänligini sözüne goşdy. Mektep we bayramçylyk üçin pul ýygnamak kampaniýasy ýurtda durmuşyň barha gymmatlyan, aýlyga ýaşaýan raýatlaryň barha daryyan wagtyna geçirilýär.